Salam dostlar, Full kanalımıza hoş gördük. Men Muhammed, şun korkacak videomuzda funimate programman adı video montaj programması. Köp kişi bilýär, her hil video montaj programmary görkezýär, menäm görkezýänler badyr ýöne men görkezýän ýok, şoň üçin bilýär, görkezýär demegem öl dança görkezýän dostlar hökman görüm video, gaty gowy video montaj etýän programma, suratlardan montaj ýani YouTube kanallar bolanlar üçin gerekli esasy imalaýar officiallar badyr bilýän bolsaňyz. Plan official zat bizine girýän onuň suratlar, zatlar, gymyllar zat. GIF yani GIF değil yani GIF'ten yükleşerek görünüşleri öz yasap berýär. Ya dostlar funimate programma adı Play marketden alıp bilersiňiz. Funimate diýip men öz maşakda linkini goýarym. İçi TikTok ýalyk. Ana menkide şu an ýerde zadyň izinde elmiň ýaşlar çykýanda görşüňiz ýaly şu TikTok ýaly. İçi yani özüň video ýasam içine goýup bolýar funimate programma adı go programma dostlar. Ene men diňe video ýasaşyny görkezjek size başga görünüşlerini özüňiz giyip görüp bilersiňiz dostlar. Haýşa gaýratyny kanalymyza ağza bolun. Jaňjaga basyň videoň halan bolsaň like goýun, halamat goýsaň dislike goýun. Komentarda da hökman jogaplar ýazyň, nälik video bolupdyr, nälik video gelsin, isleýän video gelerim, nälik sapaga değişik videolar bolsa. Ne dostlar edit video basýas. Özü zadyndan albomdan gözleýär. Şey diýip zagruska berip durýar. Onu öz galeriýanda suratlardan alýar bilýärmi, özüňiz hem şonu sağlasaňyz. Häzir 5 minut açylsyn. Näýlek başga da programmalar isleseňiz ýazyň. Başga da şuňa video montaj etýän programmalar badyr dostlar. Glitch, master, ona video ait. Hemen X'e basalyň, näçe beýtdi. Tamam, täze girip göräýliň näçe. Doňda. Barman şunu staydan ayırayım. Täden girelim funimate. Men biraz telefon doňa, şoň üçin azat etmän dostlar. Goşmaga basýas. Video edit'e basýas. Ne açyldy. Nälik suratlar saýlaryny ýeseňiz, ne saýlaşdyrýar. Başga da surat saýlaryny ýeseňiz ay bolur suratlar alaýyn. 80 surat bol özüňiz näle goýa formatda goýasyňyz ýelsine. Choose video format içi ingilisçe eken dostlar, şoň üçin özüňiz köp kişi edil düşünmäçe däl. Square, landscape diýip ýazdyr, portrait. Men square da goýan edit video basýan dostlar. Bolun özüň saýla bermeli içini. Näle edesiň gelse, bula abişni video öz bolşy. Video öz bolşyny bula bilýän bolsaňyz 8 sekund, her surata 1 sekund derýär. Birazjyk şey diýip süýşürýän. Birazjyk menä şey süýşürýän, näle saýlasyň gelse. Arasyna effekt goýýanyny bilýärmi dostlar? Şuňa basýaňyz effekte. Leýlerken goýýan. Barman reklama görkezýär. Men şu Wi-Fi maçyklar şoň üçin etdim. Nälerak goýasyňyz gelsin, men beýlelikden goýýan. Ana dostlar. Şular ýa görüşde bolsun diýen, onu süýşürýän. Maňa goýýan. Başga köpsi satyn alýan, köpsi gönümler bolýar, bular amma görüşüňiz ýa beýle geçýän telefon bolýar. Fast inni. Barman şu dalsın. Balaram adamın zadına oýarken adam bu bizimki de ýöne zat bolan üçin
Şol üçin zat etmeye bay. Bundan çıkalayın. İde gaytya. Ine yine tälden filtreler. Buna basýaňyz dostlar näle şekilde goýasyňyz bersin, ýüzüniň sladyny ýetgetýär. Suratyny. Bir reklama orkada aýrylsyn. Bular näme ýok diýsem reklama gorkada reklama leken dostlar. Siziň özüňiz Wi-Fi'ňyzy ýapyp bilersiňiz. Aýrylsyn şu reklama. Reklama aýryldy. Näle görünüşde suratyny goýasyňyz gelse, ýa-ni suratyň arkasy, suratyň reňkini ýetgedesin gelse bilýärmi? Klip görünüşine edip bilen suratlar saýlap bolýar, özüňiz klipe basýan, bol saýla, guluna jetýän. Maňa arasyna da effekt goýaly. Beýle goýaly. Maňal geçýän çetýän. Bilýärmi? Ona maňa da ýene ýanky saýlaýan bilýärmi? Şu effekt saýlaýan. Maňa ýyldız geçýän çeden bolýan. Dostlar gatken, bilýän birazjyk dörüşdirip otursan ken. Size zat dörme, zat etme, zat goýamak. Men hemme zat size öwre dörün dostlar. Arkaň komentarda zat ýazyn, mix görüşini etýän. Multi Näder? Ne? Bärini aýbalara. Bala ne var ustadan teyli var. Bal barmınç aýarsyn näy. Yok man näl. Näme zadyny ýetip bilýän, näle goýasyňyz gelse. Bol dostlar ne? Aýdym näde goýmalýanlar araňyza bar, ýokarda se aýdymyň gyznazygy duran, aýdyma gyznazygyna basýaňyz. Özüňiz lokala basýaň, aýdymlar çykdy. Eger arasyna bir aýdym ýerçe şonu goýaly saljagyş. Dance monkey goýaýaly. Aýdym öýle ýazdyr ýa-ni görüşiňiz ýaly. Ana boldy. Bir munçukdur. Şoňa diýip başlaýan ýerine tereden görkezin. U a diýip başlaýan ýerine alýan ýa-ki aýdyma saz. Ne aýtdy? Doslar gördüňizmi? Montas şu gowy boldy. I am a guy. Maňa bilýärmi zatla animasiýon ip zat etýär. Kendine halamadym la. Beýden bolýar. Ferdona şeýtdi. Sikyo itay. Yama few.
Ya gerek da. Oňdum la. Ana şunu goýal. Ne? Every day. Nothing. Video sýşür we malýana görüşüňiz ýa. Aýna bol dostlar ne? Video taýyn. Hemme dady. Bol nädip men sahyraýyn etmeli. Bilýänsiňiz özüňizem öwredeýin. Ýokarçykdak strelka ýarak badyr. Basýan. Aşagysyna basýan. Please wait diye 5 garaşýan birazçyk. Garaşýan. Öl sahyraýyn bolýa. Galeriýaň içine çykýar dostlar. Garaşmaly men garaşyplar oturjak. Özüňiz şeýit barlak görersiňiz dostlar. Video gördüňiz ýananyza like basyň dostlar. Şeýle videomy tamamlaýas. Bolýar reklam açsa diýen alay şu wat. Dostlar videoň halyny olsa like basyň, kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Onda näme hoş sag bolun.